halallık kıssaları. Göreymäge ilkinji ädimler işin soňundan hasqyn wezerur. Öňüňde maksadyň anyk bolsa, ýöremeli ýoluň, barmaly ýeriň, ýetmeli mendiliňki bürenmek. Hemde şol ýolla ul gaýraty bürenmek isleýän bolsaň, ilkinji ädimleriňe uly ündüs ber we eýitilmez güýç tarp et. İlkinji ädimlere sarp edilen ihlas bize goşa-goşa gaýrat etçilýär. Gursagymyza anam goýýar, kalbymyza umygyna garamazdan bizi ahirki maksadyň gyzyklandyrýanlygyna garamazdan ilkinji ädimlere kembaha garamalar bilen her inniki ädimi aňymyzda berýän pikirler, toplanan tejribeler bilen ýene-de berkidip, östürüp, öňe anamly ätlemek gerek. Şeýle bir hikmetli söz bar. Niyet nire öwrülse, ayaklar hem şol tarapa ädilýär. Iýza öwrülme, sağa sola dönme, maksadyňa tarap, diňe öňe ýöre. Ýaňy ýörjen çaga ilkinji ädimlerine tiz ýadap, büdüräp, bizar bolup oturýar. Emma biz tebiği durmuşumuzdaky tejribelerden bilýäris ahyry. Şu büdüremeler, säginmeler biziň soňra batly ýöremegimize, ylgamagymyza get. Biz bolsa howlugýarys, gyssanýarys. Soňky netijeler bizi şeýle gyzyklandyrýar. Hatda käte henüz näbelli şol netijelere irikge bolup esasy işimizden üntümidi yüz beräýse, sehel kynçylyk yüz beräýse dagyn öňümizde aşyp bolmajak dağ keseren ýaly derrew lap keç. Emma zemin döräli bäri, asy sunmadyk, gozgunmadyk, ýekece tapyp bilmersiň. Ýa-da adamzadyň aýagy kaltaşmadyk, dağ gerşini hem tapıp bilmersiňiz. Hemme zada sabır, ihlas, tijenmek biri. Tarihdan atanından häzirki günümize çenni adamzada avanan iň owlukmakluk. Netijeleri howlukmakluk. Tarih ödleneliň. Muhammed al-Fatih henit kiçijik oglanqa deňiziň garasyna gelip Konstantinopolyň gala diýwarlaryna seredip ümzügi ýere ýumraryn. Men ertiýe seniň mäkäm galalaryň ýere ýumraryn diýer ekeni. Ahirinde 20 ýaşyndaqa şol ýere ýigdekçe almak nesibetini Allah Taala bu ilkinji gezek tutanny. Eýsem bu ýigdekçe kılıcının sapından ilçisi boljaklygyny, ussat söwüşçisi boljaklygyny, bu ýolla ul üstünlük gazanjaklygyny bilmedimkä? Ulu anam bilen tasdiqlap bilerin. Ol muňa elbetde ananandyr. Şol sarsmadyk anam hem ahirem kuwat berýär. Beýik anam beýik işleri amala aşyrmagy gurbaty gowşat anamyny gowşatmaýar, ihlasını egismeýär. Ahire arzuky öňünde beýik maksatlary goýanlaryň ýöneki başlanyşlarynyň huppaty bolmagy. Her bir ädim, her edilen iş şol beýik maksada barýan ýolunda uly medet gollaw bolmalydyr. İlkinji ädimleriňe beperway garama. Olary kiçeltme. Sabır we iýdigiderlik bilen iş salyş. Şol ýöneki sade hem kiçijik görünýän ilkinji ädimler iň beýik maksatlary eltip bilýändir. Eflatonyň aýdyşy ýaly, işiň iň ähmiýetli bölegi onuň girişmegi. Bir başlap bilseňiz ýokdugyňyza
soňuna çenni alyp çykjakdygyňyza, her işi dolu başarjakdygyňy ilkinji ädimleriňe, işiň başyna nähili ihlas da bolar. Ve kazanylýan netije göz öňüňe getiriş asyňda jemlenýändir. İşiň iň ähmiýetli bölegi netijesidir. Ýöne şol netije saman eltjek we gurbatyň gowzatmajak güç ilkinji ädimlerdäki ihlasyňda